Balkan welaýatynda demalyş ýollarynyň ketelçiligi ýaýraýar. Dümew alamatlary bilen geçýän ketelçilik bilen uly ýaşdaky adamlar bilen bir hatarda çagalar hem keselleýär we hassalyk agyr geçýär. Welaýat saglyk müdirligindäki ygtybarly çeşmämiz hassalyk zerarly ölüm hadisalarynyň hem hasaba alynandygyny aýdýar. Häkimetler dymýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 24 fevralda Sebitden maglumat berdi. Häzir keselleýänleriň sanynyň köpdigi zerarly hastahanalar näsaglardan doly. Lukmanlaryň kabulhanalarynda uly nowbatlary bar. Hilak bolanlaryň 8 sanysy uly ýaşly adam bolup, 6 sanysy kiçi ýaşdaky çagydyr. Olaryň gyzygyny 40-41 gradusa çelini ýokurlanyp, onu asak düşürmek basartmandyr. Dip ýagdaýlardan habarly Balkanly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Keselçilik bokurdoň çiýişmegi we beden temperaturasynyň aşa ýokurlanmagy ýaly alamatlar bilen geçýär. Yerli saglyk işärleriniň ençemesiniň anonimlik şertinde habarçymyza gurrun bermegine görä, hassalaryň esasan gyzgynyny düşürmek kyn bolýar. Lukmanlar köp näsaga antibiotik dermanlary sanjymlary ýazýarlar. Köp näsa öýünde bejergelýär diýip yerli Lukman aýtdy. Welaýat saglyk müdirligindäki ygtybarly çeşmämiz hassalyk zerarly sebit boýunça 14 sany ölüm hadisasynyň hem hasaba alynandygyny belläp, adatça bolşýaly bu maglumatyň köpçüligi mälim edilmeýändigini nygtady. Munyň netijesinde dörän çylsyrymly saglyk ýagdaýlary olaryň aýatdan ötmegine sebäp bolupdyr. Dip çeşmämiz belledi. Ol 6 çağıdan 2 sansynyň Gyzylarbat, biriniň Türkmenaşy we 3 sansynyň Balkanabad şäherlerinden digini hem sözüne goşdy. Azatlygyň bu ýagdaýlar şol sanda ölüm hadisalary barada welaýat saglyk müdirliginden resmi tesvir almak synanşyklary oňy netije bermedi. Redaksiýamyz ýurdun saglygy goraýyş we derman senagaty ministrligi bilen hem habarlaşyp bilmedi. Ministrligiň web saýtynda hem demalyş ýollarynyň keselçiliginiň ýaýramagy, umuman onuň derejesine değişli maglumat ýa-da san görkezilmeýär. Türkmenistanda demalyş ýollarynyň keselçiligi şol sanda dümew, gyzamyk şu ýylyň güýz paslynda ýaýrap başlady. Şonda Balkan welaýatyndaky habarçylarymyz keselçilik zerarly mektebe gatnaýan çagalaryň sanynyň esli azalandygyny habar beripdiler. Şu ýylyň ýanwar aýynda bolsa habarçylarymyz Aşgabatda we welaýatlarda ilatyň arasynda dümew keseliniň ýaýramagynyň dowam edýändigini, paýtagtda hassahanalaryň şol sanda ýokunç keseller hassahanasynyň näsaglardan dolandygyny aýdypdylar. Bu maglumatdan bir hepde çemesi öň Türkmenabad şäheriniň jemgyýetçilik ýerlerinde maska dakynmak talap edilip başlanypdy. Lewaply Lukmanlar bu talabyň dümew keseliniň ýaýramagy bilen baglanyşyklydygyny aýdypdylar. Şu aýyň 1-nji ýarymynda bolsa Aşgabatdaky habarçylarymyz çağalaryň arasynda gyzamyň ýaýraýandygyny we häkimetleriň sanjym çärelerini batlandyrýandygyny habar berdiler. Türkmen häkimetleri we mediasy güýz aýlaryndan bäri dowam edýän bu saglyk ýagdaýlary barada hiç ýyly gurrun gozaman gelýärler.